Ne halypa bilen aeroportda toýa barýar. Janyňda bolsun halypa. Welaýat bir, toý başyga. Sag gelelim. Смотрите, кто у нас в гостях. Salam, parahat gowmy ýagdaýlaryň? Gün paparazzi. Что вы можете рассказать про наш магазин? Işiňiz üstünlik arzuw edýän. Sag boluň. Gelip duruň. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Ine Aýdyň Muhammet, Aýdyň Trend siziň diliňizde. Ýanymda biz Kerkide, köprüde. Ýagşam dam-dam bolup otyr. Janyň sag bolsun, ýüregiňizde ýagşy maksat myratlaryňyz ýetelik. Parahat owadan ýaşalyň. Janyň sag bolsun. Aýdyň Trend indi näme? 24-de bazar. 24-de bazar. Это видео. Ýüregime salyp seni, daşymdan bulutlajyk, Seni öňe gujagymda uklajak. Näçe kyn bolsa-da şonda seni ýeke goýmajak, Seň bilen bir gün däl-de, ömrümi soňlajak. Görüşeris. Şöyle şunu alyp şöyle. Ine, adamçylygy bilen, sungady bilen bar-a biziň hormat goýýan dostumyz, kärdeşimiz Agamämmet janyň şu gün döwletli ojagynda, hawa, ine, şu balanyň doglan güni. Menem aeroportda şu wagt bir welaýata uçup barýan bolup, ýörite getiripdir. Nesip bolsa ertir öýüňize-de baryp gutlajak. Sag boluň. Ady näme diýdik? Gülhanym. Gülhanym balam, ýaşyň uzyn bolsun. Al şuny, al şuny. Durmuşyňam owadan bolsun. Gelneje, ojagyňa diňe toý diýip geleliň. Agamämmet janyň sungatyna bar-a gaty hormat goýýanlar. Allah razy bolsun. Ertir welaýatdan gelip bir bararyn nesip bolsa. Inşallah garaşýas. Inşallah, inşallah. Ýaşyň uzak bolsun. Çagajyklaň bagtyna bol. Näçe çagaň bar? Ikisi. Gülhanym şu gün 6 ýaşaýar. Maşallah. Kiçimem öňňin 3 ýaşady. Maşallah. Bagtly olam. Ýaşlar uzak bolsun. Ahmet jan sag bol. Hormat. Adamçylygyň sungatyňa gaty hormatdyr. Sag bol. Janyň sag bolsun. Agamämmet jan dost. Seň sungatyň, seň seň özüňem şolar ýaly aýdymlaryňa. Bal bala. Siziň fanadyňyz. Ýaşy uzak. Şeýlemi? Hawa, diňe Ahmet Orazguly bar nemesi. Maşallah. Aýdymlaryň bolmasa ýataryň diňe şo siziň aýdymlaryňyz. Aý sungat da. Ahmet jan aýdymlary diňle. Bolýamy ertir? Bal bala öýüňize barjak bolýamy ertir? Saňa döneýin. Hemmäňize salowmaleýkim. Näme üçin maşynda wideo çekýäňiz diýenlere soraglara jogap. Diňe men däl köp sungat işgäri şun ýaly maşynda barýarka wideo çekýär. Sebäbi men pikirimçe, ol diňe meň pikirim. Şu ýolda barýarkaň tapawut ýok, rolda bolýanda tur gowy pikirler gelýär şo wagt. Gowy pikirler gelýär kelläňe. Arada Annadurdy Palawçyň Annadurdy agaň bir Pähimli sözlerinden, akylly sözlerinden goýdum welin, gowy e, kommentariýalar geldi. Şoň ýene bir goşgusyny okap beresim gelýär size. Adamlar durmuşyň üleşi ýaly. Her kim ýaşamaly bilişi ýaly. Haramhor göribem ýaşabermeli, hajathanaň gerek bolşy ýaly diýýär. Annadurdy aga janyň sag bolsun agam. Hoş gördük. Halypa diýýä-de ýagşy. Mundan Näçe öňinçä 97-nji ýylda men institutdan üç taýyk praktika gelemde Döwlet bilen birinji mekdepde Balakan diýip teatr studiýa bardy. Döwlet jan bilen şonda işe başladyk. Ana ondan soň birinji mekdepde kakam zat bilen işläp ýörkäk eýle-beýle bolup bir öýlendi. Toýuny sowduk. Ondan soň Nowruz Heý, seni bolnisdan çykaran mendirin-ow. Elimde göterip çykarandyryn. Şondan soňam öýe gelip Döwlet bilýäň garry öýde Sag bol. Indi wapşe gowrulýan häzir. Onam şonda Döwlet jan dost, Nowruz janyň ýaşy uzak bolsun. Allajan şunuň durmuş toýuna hem gatnaşmak nesip etsin diýipdik. Alla döneýin şu gün şu nesibe maňa ýa çekdi, Nowruzanyň ýa bagt toýuna gatnaşyp otyrys. Mundan biraz wagt öňinçä hem şuňa diýen zadymyz, indinem toýuna geldik. Allajan indiki geljek toýumyza dost, garry dost, agtyk toýuna geleli. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Ýok, bar, alýan bar. Maska oglum. Onam şoň üçin näme, a Nowruzjan? Nowruz! Dost, gary dost. Ýaşlar bagtly bolsun, mähriban bolsunlar. Gujaklarynda ogul bolsun, gyz bolsun. Elmydama gapylarynda şeýle döwletli toýlar bolsun. Dost saçagyňyz diňe toý üçin ýaz. Agşamyň haýyrly bolsun Balkan aga. Hemmäňizi hoş gördük. Indi tüweleme spasiba. Şu Myratjan, Ýagşy, Aman, Döwlet olar aýny hemmesi hem Balkanly hem bir bile işleýän men nirden geldim bulara. Men nirden geldim? Meň özüm-ä aşgabatly, aslym maryly, aýalym daşoguzly. Çilikinde üç ýyl işledim. Onuň, hawa, hä? Atamyrat aga haýyş et şunam adam ediň ýüzüne salyň. Waý. Saňamy? Indi hakykatdan bir zat bar-da, Türkmenistan boýunça iki sany Gruppa bar. Ýagşyň gruppasy, Myradyň gruppasy diýilýär. Dogry dälmi? Ikimiz tüweleme bäsdeş. Dogry dälmi? Gowy taraplaýyn. Ikimizem gowy zatlar çykarýas. Myrat jan, dogry dälmi? Şu gowy zat şu, bäsleşik diýmek. Şoň üçin Nowka, ha Nowka. Ýüzüňe gynançly Myrat öýlenýän. Da. Nowkam, közüň dört boldy diýýär Allajan. Gelniň aýagy düşsün. Şu bagtly bol bir ýyl ýetip etmän Allajan bir hoş habar eşideli. Ogul boldy gyz boldy tapawudy ýok. Allaň bereni bolsun. I esasam Döwlet aga. Ine men saňa halypa diýjek. Ogul da ýaşy uly köp neme. Ýagşa kärdeş. Da. Diňe toýlar toý bolsun. Hakykatdan hormatym uludyr Allajan Balkan welaýaty. Hormat men Balkany gowy tanaýan. Sebäbi üç ýyl men Dragon Oil kompaniýasynda çelekende işledim. Men Balkanda gowy görýän. Maňa siz ýakyn! Maňa ýakyn sen! Şoň üçin hormatym uly. I toýlaryň toýy bolsun Allajan. Diňe her biriňizi gapyny açamda diňe toý diýip açylýar. Spasiba. Öňden gutlaýan diýýär, ýaşlar goý bagtly bolsun diýýär. Hä alma alma diýerler, hä almaňaý gawunaý iýerler. Hä alma alma diýerler, hä almaňaý gawuny iýerler. Şu durana gyzlara wah Dehistan topary diýerler. Aý alle alle janym alle. Ýaşlar bagtly bolsun diýip aýtdyrmaýlyň. Sag boluň. Şu Gazaly gyz bilen hem ýaşlaryň ýanyna çagyrýas. Sebäpkärleriň ýanyna baralyň. Oňa çenli medeniýet sungat ussatlaryna gezek aşyrýar. Döwlet agamyzyň ýegenleri çykanlary, olaram sahna merkezine gelmeli. Näme diýip, B klasyň okuwçylary bar, olaň adyndan ýörite Döwlet agamyzyň klasdaşlary, dostlary bar, olaň adyndan toý gutlaýanlar bar. Mollaýewleriň döwletli ojagyna toýlanýan dabaralary paýtagtymyz Aşgabatdan, ýurdumyzyň dürli welaýatlaryndan gelen myhmanlar, sungat ussatlary olaň adyndan ajaýyp arzuwlary diňlemekçi.